Salam eziz ildeşler. Bu biziň ikinji sapagymyz. Ikinji sapagymyzda näme öwrenýäs? Ikinji sapagymyzda üýtgeýän ululyklar girizmek, şol üýtgeýän ululyklary we hasaplama işleri. Üýtgeýän ululyklar no san bahasyny alaňda bool, bool diňe bir we nol öz içine alyp bilýär, ol true ýa-da false. Soň Short, short, ol minus 32 müňden plus 32 müňe çenli 12 baýt saklaýar. Unsigned short, ol diňe bitin sanlary alýar, plus 64 müňe çenli noldan başlaýar. Ýadyňyzda saklaň, otrisatel sanlar alanok. Int, minus 2-iň 31-nji derejesine çenli. On belgili san bolýar. I plus ikiň 31-nji dereje. Şonda şon ýaly. Tak, unsigned int ol ikiň 32-nji derejesine çenli noldan başlaýar. Olam şon ýaly otrisatel sanlar alanok. Long long minus ikiň 63-nji derejesinden al ikiň 63-nji derejesine çenli. Olam 19 belgili san. Uly sanlar ulanylanda long long ulanylýar. I unsigned long şu unsignedler soň float float bolan ol float double long long double. Olar nämäni aňlatýar? Hakyky sanlary. Float oturdan soň azyrak alýar, double has köpräk, long double oturdan soň 19 Sifri alýar. Tak. Indi C++ işläli. Tak, birinji meselämize seredeliň. Özüň barada maglumat berýän programma düzmeli. Hersi aýratyn setirde. Adym, familiýam, okaýan mekdebim, okaýan synpym. Geçen sapak men gaty doly düşündirmändim cout-y, gel şony bir gaýtalanyň. Cout, iki strelka, mysal üçin adym Aşyrmyrat. Tak, familiýam, okaýan mekdebim, okaýan synpym, ýaşaýan ýerim. Aşyrmyrat. Soň ýene iki strelka yşaky setire geçmek üçin ýene goşadyr and goýýas yşaky setire geçmek üçin. Ýene strelka bilen goşa dyrnagyň içinde familiýam. Akmyradow. Ýene iki strelka and we şon ýaly şon ýaly ýazýas. Ony özüňiz işlemegi maslahat berýän. Tak, birden ona çenli sanlaryň kwadratlaryny çap etme. Aşakly şagyna diýen. Geliň şony işläliň. Cout i san bahasy bolsa goşa dyrnagyň içinde däl-de, goşa dyrnaksyz ýazmaly. Mysal üçin, biriň kwadrady bir. We tak. Köpeltmek bolanda matematiki hasaplamalar, şu amallary ýazaýyn. Programmirleme dilinde köpeltmek bolanda şu belgi, bölmek drop aýyrmak, goşmak edil öz ýazylyşy ýaly. Ýaý içinde ýazaýyn. Goşmak, aýyrmak. Boldy. Tak. Silmeksoň. Indi birden ona çenli sanyň kwadratlaryny aşaky şana çap etmeli. 1 köpeltmek 1. Strelkada handle. Ýene 2 köpeltmek 2. Endl 3 köpeltmek 3 endl Bu bolýar biz 5-e çenli gideli. Köpeltmek 4 endl 5 köpeltmek 5. Näme üçin soňuna endl goýamzok? Indi soňky setirden soň ýene aşak geçmegiň manysy ýok, sebäbi biz diňe 5-e çenli gitdik. Eger 6-a çenli bolsa ýene endl goýsak bolardy. Indi programmany işletmek üçin F11 nirä ýazdyrýarys? Raboçi stola. Ikinji sapak. Ine, biriň kwadraty, ikiň, üçüň, dördüň, bäşiň kwadraty. Şu birinji sapagyň meselelerini men ssylkasyny goýaryn şatda. Şu 17-nji mysaly işläp görkezdim. Göni burçly üçburçlugyň A we B katetlary berlen, onuň gipotenuzasyny tapmaly. Nädip tapmaly? A we B berlen. Gipotenuzasyny tapmaly. Gipotenuzanyň formulasy a kwadrat goşmak b kwadratyň köki. Kimiň teoremasy şol? Pifagoryň teoremasy. Indi näme etýäs? Hakyky san a we ýaňky aýdyşymyz ýaly ine şu hakyky san ulansak gowy bolar şu mysalda. Long double. A we B sebäbi hakyky san bolanda drob sanlar oturly sanlar bolýar. Şonda oturly sanam berlip biler. Netije bilen long double bolany ol ulanylyşy long double i gerek zatlarymyz oturlar bilen. Bize A we B gerek. I soňunda hemişeki ýaly nokatlar turup Indi biz nämäni tapmaly? Girizmek üçin cin ulanýar. Sin i tak çepe bakyp duran strelka däl-de saga bakyp duran strelka. Cin a i ýene-de strelka bilen b. Şonda bize nämäni soraýar? A, A-nyň bahasyny soraýar, soň B-iň bahasyny soraýar. Bu bize şu zat bolýar-da. Sin. Şonuň ikisem bir zat. Tak. Indi A-ny B-ni girizýäs we ýaňky gipotenuzany tapmaly. Gipotenuzanyň formulasy A. Size nämäni öwretmedim? Size SQRT-ni öwretmedim. SQRT-ni öwredeýin. Sanyň kwadrat köki SQRT bilen tapylýar. Ony nädip tapmaly? Mysal üçin, bu n sanyň köki bolsa, SQRT n diýip ýazsak, şol sanyň kwadrat köküni çykarýar. SQRT A köpeltmek A goşmak B köpeltmek B. Bir soňuny nokatly otur. Şedeliň. Bizde 5 bilen 6 berlende şu gipotenuzanyň formulasy bilen tapýar. Gipotenuzasy. Tak. Ýadyňda galandyr. R radiusly töweregiň uzynlygyny tapmaly. Bize R radius berilýär. Şol töweregiň uzynlygy. R töweregiň uzynlygynyň formulasy 2 pi r. 2 köpeltmek pi köpeltmek r. Pi san 3,114. Indi bize näme berilýär? R berilýär. Men şu programmanyň üstünde işläýjek. R berlende we bellik kiçi R bilen uly R deň däl. Şularyň ikisi bir däl. Kiçi R aýratyn, uly R aýratyn. R R girizýär C in bilen. Bolýar başdan ýazaýyn. R girizýär. Soň 2 köpeltmek pi köpeltmek r. 2 köpeltmek 2 köpeltmek pi köpeltmek r. Pi sany 3 14. 314 köpeltmek r. Indi näme çykarýar? Dört bereňde 25 bütin ýüzde 12. Kalkulýatorda hasaplalyň muny. Nu, prinsip hökman däl, jogap dogry. I ýene-de bellik, şu üýtgeýän ululyklara diňe harplar san ulanjak, nu, x bir, x iki mysal üçin san şony ulanyp bilýär. Ýöne diňe san goýup bolanok, mysal üçin şuny üýtgeýän ulyk edip alyp bolanok. R, A, B, C, M şon ýaly. Ýa-da x bir, x iki, x üç şon ýaly. Hawa. Ýene-de belki öwretmeli zadym sanyň derejesi. Mysal üçin, üçüň ikinji derejesini tapjak bolsak, üç, no, üçüň dördünji derejesi ulrak eder. Üç köpeltme üç köpeltme üç diýmän pow ulanyp bilýäs. Sanyň nji derejesi. K sanyny aýdaly. Pow K M. Şu funksiýamyz bize näme gaýtaryp berýär? K sanyň n-nji derejesini gaýtaryp berýär. Muny geliň üýtgedip göreliň. Aýdaly, R berlende R-iň dördünji derejesini tapýan programma düzeliň. Pow R dört. Ýer bärde bermändir. Ýazaly. Mysal üçin, üçüň dördünji derejesi 81. Dogry. Ýa-da R-iň K-njy derejesini tapýan. R bilen K-ny girizýäs we R-iň K-njy derejesi. Üçüň dördünji, üçüň bäşinji derejesi. 243 81 köpeltmek 3 deňdir 243 dogry. Mysallaryň ssylkasyny aşakda goýarys. Şu gezek hökman goýarys. Geçen sapar ýalňyşlyk bolupdyr. Bu gezek hökman goýarys. Galan meselelerem özüňiz işläp görüň. Işläbilmediňizde sorag sorap bilýäňiz. Kommentariýa teswirlerde hökman jogap bereris, işläp görkezeris. Şunluk bilen ikinji sapagymyz Ýok, ikinji sapagymyz hawa tamamlanýar. Hoş sag boluň. Laýk basyň, kanala agza boluň. Renderforest dot com.